Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 31-nji dekabrda türkmen halkyny täze ýyly bilen gutlady. Ýurdun media we medeniýet serişdelerini dogrulygyny çap edilen gutlawda prezident ata-babalaryň sözlerini olardan uğralyp ýyldız hasapçylaryna salgylanýar hemde 2019-njy ýylyň hasyrly we bereketli ýyl boljakdygyny çaklaýar. Täze 2019-njy ýyl Günni orgunçonamas boýunça doňuz ýyly, ata-babalarymyz it ýyly ek, doňuz ýyly or diýip bu ýylyň hasyrly, bereketli bolýanyny belläpdir. Prezident geçen ýyl garşy alynany da astrologlara salgylanyp Günnogor müçünamasyna it ýylyna gawat gelen 2018-nji ýylda ähli zatlaryň göwnüjaý talabalaýyk we adalatly boljakdygyna bil baglapdy. Mal garasynyň goraksy bolan itiň wepadarlygy üçin halkymyz it gelli, gut gelli diýär. Gut köre türkmen diline bag diýmek. Şeýle Berdimuhammedow geçen it ýylyna geçileni iti akgyny hoşniýetli jandar şöhrata gowalaşmaýar we paly diýip taryplap, ýylyň dowamyna dostlugyň we dogonlugyň rowaşlanjakdygyny aýdypdy. Ýöne bu ýyl Günnogor müçünamasyna doňuz ýylyna geçileni ol doňuzyň häsiýeti barada gurrun etmedi. Ol onuň haýsy häsiýetini hasyl bereket bilen ýyltyşdyrýanyny aýdyňlaşdyrmazdan diňe ata-babalaryň it ýyly ek doňuz ýyly ordiýen sözlerine salgylanmak bilen çäklenni. Galbertede Türkmenistanyny 2019-njy ýyl Türkmenistan rowaşlygyň watany ýyly adlandyryldy. Gepleýär Azatlyk Radiosu eferde habarlar günneligi bilen men ýolşunany gurban. Türkmenistanyny alkogol sewdasyny ülkesil çäklendirjek täze kanun güýje girdi. Bu gadaganlyklar temmäki önümleriniň sewdasyna garşy girilen we bu sewdanyň daşyndaky korrupsiýany güýçlendiren çäklendirmeleriň ýa-ýanyna gawat gelýär. 1-nji ýanwardan başlap ýurtda alkogol içkilerini ýotlularda, uçorlarda, ýolagçy gemilerini we sport tesgalaryna satmak düýpden gadagan edilýär. Şeýle-de alkogolly içkiler milli bayramçylyk günlerinde hem satylmasy edildi. Täze kanun geljekdi. 2021-nji ýyldan başlap alkogolly içkileri barlardan we restoranlardan başga ýerlerde şenbe hemde ýekşenbe günleri hem satmagy gadaganlyga salar. Häzirki wagtda agyr ykdysady krizisi, ýokary derejedäki işsizlik we inflasiýany, ady önümleriniň baş bermeýän gatçylygyny başdan geçirýän Türkmenistan özüni görelli almaly atlet hökmünde görkezmäge çalışýan, sportyň dürli urlaryny ussatlygy talyan awtoritar prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan olandyrylýar. Berdimuhammedow türkmen raýatlaryny hem ýygy-ýygydan sport çärelerini çekýär we 2025-nji ýyla senli ýurdu temmäki önümlerinden saplamak wadasyny berdi. Çilimden öň Berdimuhammedow nas sewdasyna gadaganlyk girdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sehra. Belarus mediasynda türkmenstanly studentleriň türkmen banklary tarapyndan berilen plastik kartlaryna puly naqdlaşdyrmakda duçar bolýan kynçylyklary barada habarlaryň peýda bolmagy dowam edýär. 29-njy dekabrda Gomel Today neşri soňky döwürde Belarusda okuyan türkmenstanly studentleriň toparlanyşyp Gomel şäherindäki gipermarketleriň we beýleki sowda nokotlarynyň kassasynyň golaýynda jemlenýände hemde müşterileri öz plastik bank kartlary bilen hasaplaşmak we bu tölegi özlerine naqd pul görnüşinde bermegi teklip edýär. Barada habar çap etdi. Goloyda Euro-Opt gipermarketindäki kassanyň öňünde nowata duran bir müşteriniň ýagny makalanyň awtorynyň ýanyna Merkezi Aziýaly bir oglan gelip garaşylmadyk bir zady haýyş edýär. Öz plastik bank karty bilen tölemek we şol puly naqd görnüşinde özüne bermegi soraýar. Kassada duran müşteri munyň sebäplerini anyk düşünmese-de kart bilen tölemäge razy bolýar diýip neşiriň habarynda aýdylýar. Ýöne bu ýagdaý bilen kassada oturan işgär ylalaşmaýar we ol gadaply ses bilen türkmen studentinden kassadan daşlaşmagy soraýar. Şonda makalanyň awtory kassa işgärinden munyň sebäplerini soraýar. Kassa işgäri türkmen studentleriniň kartlaryndan tölegleriň bir näçe wagt soň geçýändigini aýdyp, munyň bilen bulaşyp oturmak näme gerek diýär. Ýöne ol türkmen studentleriniň näme sebäpden şeýle haýyş bilen ýüzlenýändigini bilmeýär. Kassa işgäri türkmen studentleriniň Euro-Opt gipermarketiniň kassalaryndan bankomatlar hökmünde peýdalanýandygyny aýtdy diýilip makalada bellenilýär. Şondan
Ondan bir näçe gün soňra makalanyň awtory Euro Opt gipermarketiniň kassalaryna synlaýar we ol bu ýerdäki nowatlaryň deňinde türkmen studentleriniň topurlanyşyp durandygyny uzakdan hem görse bolýandygyny aýdýar. Galy bersede habarda türkmen studentleriniň gyş üçin niýetlenen ýörite egin eşikleriniň hem ýokdugy, olaryň juda ýeňil geýnendigi hem nytalýar. Men türkmen studentleriniň birinden näme sebäpden plastik kartlarynaky pulu bankomatlardan däldi bu ýerden nagtlaşdyrýandygyny soradym. Ol maňa Türkmenistan tarapyndan girdilen düzgüne laýyklykda biz kartymyzdaky puluň belli bir bölegini diňe nagt däl hasaplaşyklar üçin peýdalanyp bilýäris diýdi. Studentler plastik bank kartlaryndan günde 30-100 rubl aralygyndaky pul serişdesini nagt däl amallar arkaly sarp edip bilýärler diýilip habarda aýdylýar.